Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Adamzat taryhy gadymy döwürlerden bäri dünýä sahnasyna agyr betbagyçylyklara ýol açan uruşlara şaýat boldy. Häzirki wagtda dünýäniň dürli sebitlerine dowam edýän zorluklar, Russiýa Ukraina söwüşi, ýakyn gündegordaky konfliktler, terror howpy we aýry-aýry zorluk hereketleri ýene bir gezek insan ogluny taryhy singen gazaply uruşlaryň garanky ýüzüni ýatdyrýar diýip uruşlaryň taryhyny öwrenjiler alada bildirýär. Ýa-ni ýakynda internetde paýlaşylan podcastlaryň birine alyp barjy dünýä belli meşhur şahsiýetleriň biri bilen uruşlaryň insan tebigaty bilen baglanşygy barada gurrun edýär. Jeňgelere sin edip görseňiz daşyndan ören asudy bolup görnýändir. Ýöne has içkiň ser salsaňyz jeňgeliň içindäki canly jandarlar hem aman galmak üçin biri-birilerini öldürýärler diýip podcastdaky mihman aýdýar. Ýöne jeňgelinde tok hoýuňna kady kanunlar bolara çemeli. İnsan oglu hem onlar üçin asyrlardan bäri canly tebigatyň aýrylmaz bir bölegi, kämil ekosistemanyň möhüm bir parçasy bolup geldi. Uruşlar öz döwrüne jemgyýetleriň huşuna içkiň täsir edýär. Edebiýat, sungat, döredüjilik umuman insan tebigatyna, insan ruhuny mahsus aýratynlyklaryň ählisi uruşlardan täsirlenýär diýip synçylar aýdýar. Eýsem adamzat taryhyndaky uruşlar umuman uruş hereketleriniň islenlik görnüşi türkmeniň jemgyýetçilik aňyny, türkmen edebiýatyny nähili şöhlenýär. Şu günkü gepleşigimiziň mihmany uruş döwrüne, hususan edebiýatyň we sungatyň käteler hökmünwanylaryň eline propaganda guralyny öwrülip bilýändigini aýdýar. Uruş propagandasy insan aňynyň ýagşy bilen ýamany, gowy bilen erwedi, hakly bilen haksyzy obyektiv seljermek ukybyny kütelýär. Dünýä türkmenleriniň nobatdaky sany uruş we parahatçylyk temasynyň türkmeniň jemgyýetçilik aňyny, türkmen edebiýatyna şöhlelerine sin edýär. Gepleşigimizde Pragada ýaşaýan ýazyjy Hudaýberdi Harly gatnaşýar. Hudaýberdi dünýäde dowam edýän ýaragly konfliktleriň, uruşlaryň fonuny, programmamyzyň şu sanyny uruş we parahatçylyk temalarynyň türkmen edebiýatyna şöhleleri, türkmen jemgyýetçilik aňyna şöhleleri barada siň bilen töhbetdeşik geçirmegi makul hasapladyk. Ilk bilen nusgawy edebiýatdan başlasak, nusgawy edebiýata ser salsak, Mawtumuly Seýitnazar Seýidi delili ýaly nusgawy şahyrlaryň eserlerine uruş nähili suratlandyrylýar, parahatçylyk temasy nähili düşündirilýär, wasp edilýär. Edebiýat barada aýdylanma, edebiýatyň bir näçe ömürlük ýa-da hemişelik temasy bolýar. Şolaryň biri, meselem, watançylyk hemişelik tema edebiýatda ýa ýa-ni söýmek ýa-da uruş hem parahatçylyk. Uruş hem parahatçylyk temasy da edebiýatyň baş temalarynyň biri bolýar. Bu oğulun ahırı dowam etgelýär. İlkinci uruş, ilkinci dünýä uruşy barıp şol adam aty bilen howyny dörenden soň ýüze çykypdyr. Olaryň ogullary Kabil bilen Habil, şol Habil öz doganyny öldürýär. Şoňa birinji jahan uruşy diýerler. Ýagny şo döwürde 4 sany adam bar. Şol 4 adamyň biri de beýleki birini öldürýär, ýagny 25%ni öldürýär adamzadyň. 4den birini ýok edýär. Ine uruş meselesi şonun bäri gaýdýar. Türkmen edebiýatyna giýinden mälim, biziň köň edebiýatymyzda da bar, soňky asyrlaryň edebiýatynda da bar, Mawtumulda da bar. Aýratynam Mawtumulynyň ýegeni Seýdide var. Seýdiniň ýoldaşy şo döwürde ýaşap geçen beýik şahyr de var, hem beýlekilerde var. Ne Seýdi barada aýdylanma, meselem bizim oğlumuz Profesör Määt Köseýew 18-nji asyr edebiýatyndan sapap berýärdi, ýagny Mawtumulynyň döwründen. Ol 19-njy asyra geçip hemişe zeliliğini atlamak gowy Şol zeliliğiniň aýratynam watanım seni diýen goşgusyny ýatdan aýdyp berýärdi. Şeýle görüşüjülük Seýdide de var. Seýdide şeýle beýik setir var. Watan üçin çykdym gyýrat üstüne, tä janym çykýança dönmenem begler diýär. Şu bir baydak ýaly setir, baydak ýaly görüşüjü ideýa. Soňky söwüşler barada aýratynam İran şahsy bilen türkmenleriň arasynda bolan garrygala söwüş barada Abdüsettar Kadynyň Jeňnamy diýip poemasy var. Şol poema öň uruşyň ýanlary çap edildi, soň gaýtalanyp çap edilmedi ýöne ägir uly eserleriň bir taryhy faktlaryň biri bolup durýar. Ondan soňky 19-njy asyrdaky söwüş Russiýanyň Türkmenistana gelmegi
Türkmenistan'ı koloniya etmek barada mätäjide bar, goşular. Ýöne mätäji şol goşularyny öz ady bilen ýazyp bilmändir. Tilkiçi diýen lakam bilen ýazypdyr. Şol goşular Türkmenistan garaşdyrlygyny alandan soň çap bolup başlandy. Ýene bir bellemeli zat lirik şahyr Molla Nefes. Molla Nefes bir ışkylyr kany şeýle beýge götüren adam, bir ören bir lirik şahyr, şoň bilen birlikde ol watançy saragyp söwüşünde Molla Nefes yaralanypdyr. Şol yaradanam jan beripdir. Ýagny watan üçin görüşip şol söwüşde gan döküp şol yarasyndan jan beripdir. Ine şolary ýaly ören gowy misallar bar. Klassik edebiyatda. Bilşimiz ýaly türkmenler Sowet goşunlarynyň hatyryna 2-nji Jahan uruşyna ýeşen gatnaşdy. Uruş döwrüne şahylar goşu ýazdy, ýazyjylar eser döretdi, roman ýazdy. Uruş eserleriniň agrymly bölegi adamlary jogapkärçilik duýgusyna, mertebäniň gorulmagyna, watançylyk duýgusyna ýugrulan ýaly bolup görünýär. 2-nji Jahan uruşy ýyllaryna türkmen edebiýatyna uruş we parahatçylyk temasy nähili şöhretlenýär Hudaý birden. 2-nji Jahan uruşy ýyllaryna bir näçe gowy eserler döredi. Ilki bilen Sowet Soýuzynyň gahrmany Gurban Durdy barada aýtmak gerek. Sebäbi Gurban Durdy diýilen adam ol Merkezi Aziýada, Orta Aziýada ilkinji bolup SSR-iň gahrmany diýen adally. İlkinji iň beýik ady türkmen ýigidi Gurban Durdy adly. Şo Gurban Durdy'a bagyşlanan bir näçe eserler bar. Aýratynam Berdi Kerbebaýyň Gurban Durdy diýen powesti bar. Ýöne edebiýat nukdaý nazaryndan ol beýle bir möhüm däl. Ýöne şu döwürlerde dören eserlerden Gara Seyitliğiniň Halkym diýen ajaýyp goşgusy bar. Ören gowy goşgy. Soňra uruşyň ýa-da Çara aşyryň Ermeni gyýzy diýen eseri bar. Şolar ýaly bütün Soýuza ýaýran belli eserler döredi. Elbette Muktar taýynan alanda şol geçen Jahan uruşy ýyllary barada ören köp eser döredi, gaty köp bolar. Ýöne hil babatyndan, meselem Gara Seyitliğiniň Halkym eseri ýa-da Çara aşyryň Ermeni gyýzy ýaly eserler az, seýrek. Halk türüjligine ser salsak, meselem Gorkut Ata eposyna, Göroglu destanyna ýa-da ognamalarda uruş we parahatçylyk nähili şöhretlenýär. Olarda da gaty ýiti, sebäbi egerde Gorkut Atany alsak, onuň boýdan başa ol eposyň ähli bölekleri uruşlar bilen baglanşykly, hem şol uruşlaryň ýanky tragediýasy, halka ýetirýän ziýany, ýagny halky bölýänligi, hem adamlaryň genetik sastawyny üýtgedýänligi barada köp gowy hem dogruçul maglumatlar bar. Şol adamlar nähili beýleki bir taýpa, beýleki bir halk, şol yerli millete häsiýetli bolmadyk toporlar nädip halkyň arasyna aralaşýar, nädip onuň ganyna goşulýar. Ine şeýle möhüm meseleler bar. Göroglu arada da gurrun şeýle ol boýdan başa diýen ýaly şol uruş hem parahatçylyk meselelerine gönüp durýar. Bir halk dörejliginde de bar. Ýöne bir bellemeli zat bar. Göroglu eposyny 2 sany bellemeli pursat bar. Birinciden şol söwüş bolanyny, söwüşiň dürli görnüşleri bar ekenne. Meselem bütün goşun gyrylman, eýsem şoň 2 serkerdesi söwüşýär ýa-da 2 sany belli söwüşçisi orta çykyp söwüşýär, şonuň ýeňişi hem ýeňlişi bilen mesele çözülýär eken. Şol ýagdaýlarda bir aýdylýan söz bar. Sana atış gerekmi ýa-da tutuş diýerler. Ýagny atışmalymy ýa-da güýç ulanmalymy. Şonu aýdylýan söz atış atan başyna bolsun, maňa tutuş gerek diýerler. Ýagny olar yaragly söwüşe, yaragly gyrgynçylyga garşy. Onsoň elbetde men takyk okak göremok ýöne aýdyşlaryna görä Azerbaýjan göroglusyny iň soňunda orta tüpöň düşdi. Ýagny tüpöň orta çykdy. Şoň bilen hem adamyň gahrmançylygy ýeňildi diýär. Ýagny söwüşiň roluny, ýagny uruşyň hyzmatyny yarag öz eline alanda, ol eýem adamyň erkinden çykýar. Onu adam erkedip bilen ok. Onuň beýleki bir tarapdan egerde uruş we söwüş meselelerini yarag çözmeli bolsa, onu ol adamyň taýhasyna ýa-da güýjüne bagly däl, onu otada kim mekir bolsa, kim çalasyn bolsa, kim ugur tapyjy bolsa, şol ýeňýär. Ýagny şeýle helakçylygyň bardygy aýdylýar halk dörejliginde. Bir ören möhüm mesele, ören möhüm şonuň üçin halk dörejliginde şoň dürli ugurlary, dürliçe misallar bilen
düşündürilýär. Onda umuman uruş temasy edebiýatda esasan watançylyk hökmüne düşündirilýär. Watançylyk temasy şu uruş temasynyň sinonimi diýsek ýalňyşmaz. Onu diýmek Seýit Nazar Seýdiň eserlerindäki watançylykdan ýa-da beýlek şahyrlaryň eserlerindäki watançylykda köplenç onuň gorugy beýan edilýär. Uruşlaryň aňyrsyna ýatan sebäpleri de şu territoriýa istegi, adamyň tebigatynaky territoriýa bolan umtulşy diýilen pikirler öňe sürilýär. Daýberda. Indi garaşsyzlyk döwrüniň dörejilik işlerine gelsek, garaşsyzlyk döwrüniň dörejiligine parahatçylyk temalary has agramly boldy. Parahatçylyk temalaryna has köp iniş çekildi. Asuda asman taryplany parahatçylyk düşünjesi baky peşkeş hökmüne wagt edildi. Uruş barada gurrun etmän parahatçylygyň ähmiýetini düşündirip bolýar. Indi bu ýerde bir ýagdaýa düşünmeliler. Egerde biz Sowet Soýuzyny alsak, sebäbi Türkmenistan öňkü Sowet Soýuzyndan bölünip çykan bir respublika. Ýagny Sowet Soýuzynyň siýasaty netijesinde dören ýurt. Sowet Soýuzy döwründe parahatçylyk meselesi gaty öňe sürilýärdi. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyna hem SSR'de parahatçylyk komitetleri vardı. Türkmenistan'da da vardı. Parahatçylyk komiteti. Hem şol komitete pul geçirýärdiler. Adamlar galam hakkını berýärdiler. Onu maddi taýdan hem golluýardylar. Diňe bir ideologiýa ruh taýdan däl. Ýöne şoň bilen birlikde de SSR beýleki bir ýüzden ägir uly adamzady köpçüliklüğün helak edici ýaraglary öndürýärdi. Atom yaraglaryny, waterot bombalaryny öndürýärdi. Şoňa ummasyz kän harjy çykarýardy. Ýagny hakykatda iki yüzlü siyaset barýardy da. Halka parahatçylyk diýerler, beýleki bir tarapdan hem şol ýara güýçlerini güýçlendirýärler. Onsoň ýöne köý bir aýdylýan zat bolmaly däl. Şol bir aýdýarlar ha biziň asmanymyz arasy biz parahat şeýle diýerler. Ol ýöne görür göze şeýle. Ýöne ol parahatçylyk meselelerini çözenok. Onu şol kıyın meseleler var. Mesela halkı iş bilen üçin etmek. Häzir Türkmenistanyny alsak 1 milyona goly adam ýurdun daşynda zähmet çekýär. Ine şu mesele var. Ýagny parahatçylygy durmuşyň maddi baýlygy bilen, maddi birligi bilen utgoşturukly alyp barmaly. İkinji bir mesele. Uruşa sebäp bolýan zatlar owaly bilen şol territoriýany basyp almak, kesekiniň ýerini basyp almak, beýleki bir tarapdan öz ideýany, öz öňe sürýän pikirlerini zor bilen beýleki bir halkyň üstüne atmak. Ýagny beýleki bir halky da şol meseleye getirmek. Egerde biz Türkmenistanyň şertini alsak, Türkmenistan köp milletli ýurt. Onu dürli milletleriň wekilleri var. Şol wekilleriň arasynda hökmany suratda bir parahatçylyk bolmaly, alalaşyk bolmaly. Şol alalaşygam kanun esasynda berkidilmeli. Şol kanunlar bolmasa, şol şertler göz öňünde tutulmasa, onu ýurdun içindäki parahatçylygy göz öňüne getirmek kıyın bolýar. Ýagny men aýtjak bolýanym, şol parahatçylyk diýilen ideýany maddi barlyk bilen, kanun bilen, ähli şertler bilen üpçün etmek gerek. Ýöne boş yere bizine parahat, bizde hiç uruş yok, biz şeýle diýeniň bolanok. Onsoň diňe bir uruş däl, adamy beýleki tebii felakçylyklarym agyr ýetkilere alyp barýar. Sowetler döwrüne Rawşenbach diýip bir alim bady, atom energiýasy boýunça ören güýçli dünýä belli alimdi. Şol bir näçe gezek çykyş edip aýtdy, dünýäni atom däl, başga da ýok etjek bela yeterler bar diýip. Buna çağı ölüm bar, beýleki köpçüliklerin keseller var, ýaňy ýakynly bolup giden Covid var, Covid keseli meselem Türkmenistanyna däşe adamyň başyna ýetdi. O arada bizde açyk maglumat ýok, ol hiç ýerde aýdylanok. Görýärmi? Bir okum atylanok, ýöne näçe adam gyryldy. Parahatçylyk meselesine şeýle bir çuňmur hem düýpli çemeleşmek gerek. Ýöne aýdym-aýdanyň bilen ýa-da parahatçylygy boş söz bilen wasdedeniň bilen bu taýda bir netije ýok. Gynansa bizde köplenç şol propaganda ýüzüne gidilýär. Ýagny aýdym şekildäki parahatçylyga gidilýär.